Türkmen Portal web-saytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tomoşaçylary. Bugün siziň öňüňizde ýene biz durmuş turalga satly gepleşigimiziň täze sanyny bilen çykyş edýär. Biziň gepleşigimiziň täze sanynyň mehmany iýleşýärmiziň köp sanlysynyň islegini nazarda tutup, diktorlaryň naýbaşçysy, ýürek damaryny iýderläp barýan sesi bilen tanalýan Halipa Alpbarjymyz Settar Abdiýew. Asla seni görmemişim, dildarım. Gumurum sen, bilbil misin, nämesin? Gamgyn köňlüm hyýalyňda ağlarım, bağ içinde gülgül misin, nämesin? Garaçymyň, ya seyitmiň, gojamyň, ya sakymyň, ya şirapmyň, ya jammyň. Ya yılmısın, ya günnüzümün gecemiň, ya ay mısın, ya gün müsün, nämesin? Ya müşk müsün, ya kokunur anmarmyň, ayda bilmen, ya sarık mısın, çenmermiň, ya diryamyň, mewç müsün, lenmermiň, ya girdapmyň, ya burgunmyň, nämesin? Altın mısın, gümüş müsün, der misin, ya arş misin, ya kürs misin, yer misin, ya yakutmyň, ya merjenmiň, dürmisin, ya çıragmyň, ya rewşenmiň, nämesin? Magtym uly, geç namus sanaryňdan, el götergül bu wepasyz käriňden, jahyn doly, sen gapyl sen ýaryňdan, meymet misin, ya şeytamın, nämesin? Bilmedim. Settar ağa Halipa gepleşigimizde wagt aýyryp geleniňiz üçin biz bilen söhbetdeşik bolmana isleg bildirip haýyşymyzy kabul edeniňiz üçin biz size köp sag bolsun aýdýar we gepleşigimiziň bu täze sanyna sizi hoş gördük. Sag bolun. Salam, hormatly illeşler. Menem şeýle hoşalşygyň çağırynlar üçin ýene de bir meň dediýjek dadym, men okuyan atlanmaý dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Biziň egerde okuyan atlanma siziň bugünüňden turýan bolsa, şonu höwet dinleýän bolsaňyz, biziň şo maksat muradymyz şo da. Men turup başdan höwetdeşdigimiziň başynda size bir arzum aýdyn. Öňüňiz abadan bolsun, janyňyz sag bolsun, başgalaryňyz agdy ber bolsun, arsal döwletiňiz bol bolsun, alyp barýan işleňiz dama uğruna bolsun. Köp sag bolun Halipa, bize tomoşa edýän iýleşýärmiziň köp sanlysy Magtym uly Pragynyň goşgularyny mahmal ýaly ütgeşik owaz bilen okaýan diktori gepleşiňizde çağıraýyn diýip bize haýyş etdiler. Şol haýyşlar boýunça bugünkü gepleşigimizi ýazgy edýäs elbetde. Halipa, inne söhbetdeşigimizi siziň sunugata bolan söýgüýüňiz nerden başlanlyk hakynda başlaýalyň. Adatça adama höwet ýaşlygyndan başlaýar ekeni. Yani o boğulanı Gumawasynda dowlan. Mari vilayatynyň Mari Trabynyň peşanaly obasynda dowlan. Soň şo taýda bir höwes dürüye okuw başlaýan mektepde bolan artistler görýän. Bagşlar görýän. Yani bizim okan döwrümizde bu ýaly elektrik energiýasy çyra ýokdy, gaz ýokdy. Gumawasy. Şonda mekteplerimizde bir bayramçylyk dabarasy bolanlygyna şoňa bana ya Magtym bilen goşulyna kudurdylar. Ya da Magtym bilen goşulyna aýdym aýtdyrardylar. O mahal saz ýokdy. Ýöne öňe çykyp aýdym aýdýardyk. O mahal. Onuň şeýdi meni höwes dürdi. Magtym bilen goşularyna. Oňam ýene bir sebebi bar. Ben gecem hat ýazyp bilýärdiň latinça. Onuň men okap ýörün wagtym öýümde hat ýazsam latinça ýazýardym, ejim düşünýärdim. Bäh. Hawa, ana şeýdip şu mahalym öýümizde Magtym uly Pragyň kitaby bady goşgulary ýygyny. Olam latin harpyna. Ana şonu okap Magtym uly goşgularyna höwes sürdüm men. Şonu okumany. Ne şeýdim ýuş-ýuş istan ýerinde nerede bolsam Magtym uly höwes edip şonu goşgularyny öýdüm, okudum, şonu bir düşünmedirek bir ulanşdan galan sözlerini, düşünüksüz sözlerini bilecek bolup bilmeýän zatlamy ýaşurdan soraşdyrdım garat. Ýene men bir aýratyn tarapym ýaş wagtym men görleşlem ýaşullardy.
Ene şeyden men umman dürüdüzülüge hügütüm attı. Hawasını da attı. Şu kere gelmeňize näme tergi berdi size? Yine şo Yankaydan barklam artistlaň oýnaýan rollerini, keşplerini görüp, zanlaryň keşplerini görüp, bagşylan özüne barşlaryny görüp, şu atlar hügüt etdim. Menim şu real bolup bilirim käm diýip. Şu hügütem meni şol uğra getirdi. Näle gelliňiz haýsy halipalar size kabul edip? Men ilk bilenere men görleşdim Aşgabatda okuw aýtdylar. Men Maryň demir ýol wagdalyna Daşkende bilet aldım. Daşkende tyýnap özüm görünüp bardym. Artist bolmak üçin. Artist olmak üçin. Artist bolmak üçin. Ondan şeýle Daşkende bardyk görün. Berde ilki yetişenler egzamin syňygydan geçip Daşkende bardylar. Biz oňa yetişmän bardyk. Menin başgan 3-4 tane bardy da. Şeýle täzeden otayda syňygy kabul etdiler. Şonda men geçdim. Men kabul etdiler. Sonra so diýen zatlary bir ýaş oglan boyum uzun bor, teatra kino gerek bor diýip meni aldylar. Nitebäňde bardyrdy. Bardyr ne? Ondan şeýden Daşkendiň Astrovskadyndaky teatr we seferçilik institutynyň teatrın hemde kino aktýor bölümini okudum. Hünäriňiz oýunçy aktýor anlasy. Hünäriňiz aktýor hawa. Mutluluk geldik 73-nji ýylda Aşgabatda Medeniyet Ministrliginde okuwçylary 14 sany oglan gaýladylar. Herden teatra, Daşowyň teatrına, Maryň teatrına, Aşgabatyň teatrına. Men netibem Aşgabatda düşdi. Ondan men telewizioniýa işe bardym, rejissor bolup. İşlep başladım. Bolsa bir hikaye işlendirdi. Diktor yetmesiri boldy şomagal. Ondan bir gün bir hili ýagdaý boldan diktor bolmady görün men kostümlerine barıp eşik giyip galstuk takıp çıktım da özüm ıgran ettim. Özüm bir rejissor men. Yanımda bir yerini koydum, pultun başında da sen geçir men der o. Onu hawa verip koymaly konsert geçirilip men özüm alıp bardım. Ertesi gün onun yoldaşlarına çağırdı. Sen diktor bolmaly diýip. Menem yok, men rejissor ýolgurumdan işleýän diýdim, görün yok sen diktor bol. Ondan şeýtirdi yine komisiýa koydular, barladylar. Hikaye okuttular, goşu okuttular, informasiya okuttular. Ene şey dedim, nehibem var ekeni, diktorlara. Ene şey dedim, diktor olup işe başladım. Ene şondan bärim, layık yarım asar 50 yıl geçen ekeni. Her hili işgärlerle işleşdik. O şeyli ýatdan çıkmazak adamlar. Men ýa-ni diktorlar barda aýdyp geçdim. Gelli döwlet, gelli bä bayram geldi, Murat Oğulcan Mehmet bardy. Onda şondan durdy. Tapar vardı, Cumaya, Murat da vardı, Penzuarlı yazdı, hemmetem ulu adamlar olun. Uğrundan katı ulu adamlar. Dur Sapar'da kendilerim kurundan giden okta, katı ütgüsü artisti. Ol gürleyenine bir hil bir diline pelteklik var ya aldı da. Emma haçanına okap başlaya ol yönü, kendi ünsün başlayana soğur yargın oktu da. Ertekiler dağı aydarda görün, okap bererdi görün, aklın hayran kalardı. Aram televizyonda Dur Sapar atlanlarına çağırýarlardan Dur Sapar öküntüne diýerlerdi. Size? Dur Sapar şeyle bir öz boluşdy artist bol. Gaty ul artisti. Okanna da radio oýunlarda da ýa bolmasa hikaye okanna da gamyny özünden goýatdy. Çağalar üçin erteki okap bererdi görün, aklın hayran. Bir diline merak bolýan gaty şeyle özüni baglaýardy. Bir var eken, bir yok eken. Kadim zamanlarda bir pegunçuk var eken. Şehit başlaya olun, aklım hayran var yattı. Yağılmağa da aydın merdiler, hem işe bökülük deyip, yartuluk deyip, son aydınlar Dur Sapar'la idiyordu. Orga tutsadı adam. Cumaya Murat, Türkmenistan'ı belli adam, merhum. Kendi atlar okudu. Şimdi beni şöyle Cumaya Murat vardı, ayrıca aytmak isteyen, Cuma bir 3 yıl, 4 yıl bunun yon Neyatagrak diýeni işläpýärdi, biz bilen bir radioda işledik de. Sonra bir gün ýygyna guturdy görün, men ýanyma gelsene dedi, el hataly. Ýanyna bardym görün, menden gutlaýan dedi. Näme gutlaýan? Sen magtym bilen okapsyň dedi. Türkmenistana 4 tane adam okap, sen 5-nji dedi. Ýöne hem okuýsyň men haladym dedi. Onuň näme üçin sen onu dedi, pes saýarlaň dedi de. Men aýtdym, men göz ýetimim bilen, men düşünjem bilen magtym bolup pekim paýkatly paragatly adam bolun. Ol adamlara gıygırman, çekmen gerek yok. Men şoň ök keşfini uğrarak dep şonu şeýle okudum dedim, onu yerine düşüpdir dedi. Degistanyň bayryna bady sabany görsem.
Bahaveddin Mirkulal Zengi babanı görsem, naglini arasa täşdir, adi eleme paşdır, iki zahan mätäşdir, Arap zybanı görsem. Gelin geçer saç dedip, evlenme güleş dedip, köngül aydar keş dedip elim zahanı görsem. Hazır kimin çöllerde, alyaf kimin köllerde, kovuz kimin dağlarda yağışı yamanı görsem. Yokorda Hindistani, arkada Türkistani, evliyalar ummani, ol Rumistanı görsem. Zahan däli, zahan şeyda, munun hiç yoktur peyda. Yedi dağ, yedi derya däli dünyanı görsem. Mağtım ulu hoş olsa, aksa didem yaş olsa, imanım yollaş olsa, barsam Käbäni görsem. Soňondan zuma ýene bir gün geldi dänim menden guzaklajak. Hawa näme şu guzaklajak? Türkmenistanyň tek okany ýokdy diýdi. Abul Kasım Ferdowsiň şahnamasyny diýdi. Sen okapsyň ýeke tek diýdi. Ondan näme çykaram ok diýdi. Näme çykaryp diýdim. Okap tabşyrdım öýünde bar bolda hem ýok halk bilsin äýinip. Öýün tek halka ýaýran okşy. Sana bilemmi okul go okulmy ya go dälmi onu biljekler. Onu dinleýiş ketgitlerdi. Halipa dinläp gogunda ýarapdyr. Jumaýandan. Diýmek onu biz arkaýyn halka dinledip bilýärsa onu. Halipa. Hawa şeýdip biz gepleşigimiziň üstü bilen eger siz ruhsat berseňiz, siziň ruhsatyňyz bilen dinledip bilersiniz şol okanyňyzy. Böwrek dinledip bolar ýöne ol tutuşdugyna uly da ol. Gatken. Ferdowsiň şahnamasy ol. Bir mahallar film dagamallar, kino dagam. Ýöne goguzat. Ine Jumaýany hatda bir işleşdik. Olaryň ýoldugyň ustatlary diýip, okuýady hemme dady. Ýene-ýene adamlaryň gulagyny bakar radio stansiýa diýip. Baratda radio oýnamyzdy. Men köp adamlarla işleşdim. Hemmesinden özüme gerek zady aldım. Diktir diýende beýim sunuwat. Özüm men pikirimje uly sunuwat. Diktir diýende okanyny okumaka tekst taýynlap, şonu nähili okumalygyny, şoň manysyny öwrenmeli, näme maradygyny öwrenmeli. Ondan basym diýilýär. Diýengi beleler diýilýär. Oturuny okut ýüzlenme sonra diýenýär. Şolar diktir üçin ýetaty gerek zatlar. Misal üçün ine oturup oýulýar. Şeýle bir zat aýdyp görýän aýdyn, şu otur ýerine bolman näde dur öňe ýa-da ýerde geçerse many ütdiýär. Misal şu şeýle söýdilenmedi. Akylly bol ataň ýaly, otur. Akmak bolma. Inni şonu oturup azık öňe düşürip görýär. Akylly bol. Otur. Ataň ýaly akmak bolma diýär. Söýde eýen manysyny ütgün ha. Ýa-da basymma. Basym diýmek basmak da bir sözi. Garpy. Ine şeýle diýilýär bir sözde näçe bogunma diýilýär da, ol näçe çekim var bolsa şonça bogun bolýar. Inni basym maradaýdyn. Iki zamjak garp. Ine meydan duruşuna ot bolup dur. İki garp da ot. Inni şonu näde dur basym berdi, meydan ot bolup dur bolýar. Hakyky. O diňe bir zatly däl, känatda da näde dur bassaň olaýam manyny ütdiýär. Şoň üçin eliň mydama galamly bolmaly. Taýynananda. Niýetine basym düşýär. Niýetine misal üçin diktir, iň soňky redaktor diýilýär, düzüşgir diýenler. Şol niýetine ýalňyşlyk bar, hemme da belli. Ondan efire girmeli. Diktirin redaktor ýalňyş ýazypdyr diýmesi ýalňyş gerek, ýalňyş bolýar. Ýalňyş hem adamda bolup biler. Bol misal üçin pesatda da bolup biler. Ýöne diktir, iň soňky redaktor ahyryn. Sen okumaly gözden geçirmeli. Okumaly, ýalňyş okumaly däl. Dogry okumaly. Sebäbi ol öňürek bir ýagdaý boldy. Bir ýanan maşgala ýaşkerini okudum, atym gülen görün. Köňüller, ýürekler bir bolup başlar. Tarsy ýygyn erer, topraklar daşlar. Görýäňizmi? Diýeni gelip ütdiň tersine boldy bada çögürlü. Sebäbi köňüller, ýürekler bir bolup başlar. Bir bolup başlar. Başlar däl, başlar. Tarsy ýygyn erer, topraklar daşlar. Onu oturup görsek näme bolýar? Tarsy ýygyn erer topraklar. O näme üçin ýygyn eretmek üçin ýygyn aran oga? Ýygyn näme goşun? Şonu ýal türkmen agdyr bolup goşun jemledi. Dağlar daşlar erer on garbyndan ne görýärmiň? Onu näde dur okýarlar da.
Mağatım olu düşünüklü söylürümken, sonum başardığımızdan yaşlılar bilen, dilçiler bilen maslahatlaşıp soruşyaz, bilişyaz. Yönü ne hilim oldu? Kemme söz bir düşünüklülerle. Ben mağatım olunu okudum, 3 tohumluğunu. Son şimdi belki yanlışlık gidenler, onam ne okucular düşünür diye fikir ediyen. Himme daha değil mağatım olunu söylerini düşünüp orunu oktu. Ne şeydir? Doğru diýäňiz Halipa. Inni ençeme sizin radyoda ençeme çıkışlarınız var. Keşf jarlandyranyňyzdan bilýärsiz. Esasanam Watan Radio ilimine Türkmen halkynyň beýik şahyryny, ýani Magtymul Pragynyň goşgularyny okaýan sesiňizi eşitýäs ýöne biziň berjek sowalymyz şahyryň goşgularyny, sizin köp sözlerini bizim känbir düşünemiz okdy, ýani içinde size has düşünmek, agyr düşen goşgularynyň biri. Okayan pursatlaryňyz Halipa. Neme de bir mahal aýdardylar. Mäsköse diýip Türkmen professory bar. Şoňa talep okudu turnuwatyna bir talep soru beripdir. Öllüs mugallim Magtymulun goşgularyny okudum, bolun şoň bir ýerini düşünmedim diýipdir da. Sonra mäsköse aýdypdyr, sen gaty ýarymly bolan ekeniň. Men ömrüm baş etdim, onu şoň onu törnüm bilen okuyupdyr. Ol Magtymulun goşgularyny hemmen bilmek bizi başartmaýar. Yönü ne hilim var, öğrenecek bulunyadı. Dilçilerimiz var, yar o yerlerine adamlar var. Ol biz neymişi düşünemiz yok. Bırak köyüne sözlüyor. Onun o döwürde yazılan goşguru Arap Partisi'ne yazılıyor ekeni. Yine şu yerde esasen bellemeli goňlayan zatlaryň biri 18-nji asyrda Magtymul Pragy öz diline, Türkmen diline goşuşan ýeketek bir şair şu. Öz diline. Öz Türkmen diline. Ana şondan göz ýetirýärler Türkmeniň diliniň şiir edildigini. Ören ogodunluğunu. Hem bular berip bolýanlygyny. Ana şeýdip Magtymuly öz diline goşuşýar. Indi ýa-ni diktirlaň bir arasynda ýalňyşlary bolýar we iň soňky redaktor bolýar, goşgyň tekstiň diýdiňiz. Siz ýa-ni sözümiziň başynda belleşmedi ýaly alpbarjylyk kärni siz hem diktir hem alpbarjy diýip biz tanaýasy. Halipa diktir bilen alpbarjynyň tapawudyny illeşermede tomoşaçylarymyza düşünürseňiz. Oň tapawudy gataň zat aýtmak. Diktir diýmek taýyn tekst okuýar. Diňe taýyn teksti. Alpbarjy diýen özü tekst taýynlaýar. Özüm alpbarya. Alpbarjy aşanyna işini ükdülänni, dünýä garaýşy giň bolsa, söz baýlygy kän bolsa, ol onu tekst çıkýar. Ol öz dilden aýdýardy. Ol ýem näme marat gepleşip taýynlaýar. Mysal üçin Türkmeniň milli mirasy barady. Türkmeniň edebi gymmatlyklary barady. Şonu öwrenýär, bilýär o. Onun özü öz dili bilen aýdýar, o has bolýar. Ya mysal üçin töhfetdeşlik etmeli bolýar. Men häzirne Türkmen şuwlasy diýip iki sagatlyk gepleşik edýän Watan radiosunda. Şonu her gepleşiklerde bir iki tane töhfetdeşik taýynlaýan. Siz bilen ýene biri bilen şu töhfetdeşlikde hiç şiiri ýazdy okumakda edemek, aýryň diýenmi? Ýöne öz dilimiz bilen o şuwlaňly bolýar. Şuwlaňly bolýar. Birek birege zat üçin şeýle soru berýär. Sen aýdyma etmek haçan başladyň? Öňüňizde de aýdyma diýen barmy? Kakaň da onuň aýdýarmy? Ýok, o sorular ýok bizde. Bir-birimiziň gurrumyzyň arasyna girýär. Goşuluşýar, ol ogodun bolýar. Diňleje täbirli bolýar. Ana şoň şünem alpbarjy bilen diktirin tapawudy şol birere taýyn tekst okuýar, birim hem tekst öýrenýär alpbarya. Halipa, biz diktir hem alpbarjy diýäsiz. Siz özüňizi diktirmi alpbarjy diýäňiz? Men başta diktirdim. Toňdan ýanky aýdyp geçdim ýaly. Telewizion işlep ýörgän wagtymda Türkmenname diýip bir gepleşik alyp bermelidirler. Şu Türkmennamada ýanky töhfetdeşlik kän diýetdi. Men şondan başladım. Ondan ýaşullar barada goza buýhanyz diýip özüm gepleşik açdym ýene. Onu alyp berdim. Ondan soňra da ýaşullar bilen keçe ýüzük pukda oýunlaryny oýnap başladyk. Olam bir näçe wagt gitdi. Owam diňlenýärdi, görülýärdi. Radioga gelip mene şeýdi. Gepleşiklere gatnaşýar. Okap berdi, okuýar, diňleýär, bolýar, diňleýär, gara. Indi wagt geçmegi bilen adam öz işine hasa kämilleşýär. Ondan ol halipalar var ýar ekeni. Men şu ýerde gahryman arkadaşymyň halipa şägirt ýoly bardy, aýdanlaryny aýryp çekmek isleýär. Aram bir pikir edýän oturupda adam ýaşy gitdigiçe kelle agram berip başlaýar. Köp zady pikir edýär. Sal üçün şunu sowatyň dowamyndan Magtymul kapdyryn. Näme üçin morlany peti kemiňden okumadym kam. Man döreýär da şonu ýalyp berler. Ýene şunu gahryman arkadaşymyň diýen sözleri ýadymda
İstenlik kerdek adama halife gerek diyor. Senlik kär. İnni men häzir şonu öýdüm maradalýan, öz pikirim barada. Dogrudanmy? Sen tapawy ýok diýikdir bol alyp bar zerdakdyr bol, alim bol, saglyk goraýşdy, Lukman bol, näme işleňde de ya öňümçilikde bol. Sen turu başdan on girişip bilen ok. On senur gözükdirýän adam gerek. Öň işläp ýörni işini bilýär adam. Ana şol halife bolýardan sen şägirt. Aýyny ata-babadan gelýän söz barda. Şägirt halifeden oldurmada kär ýeter diýär. Hawa. Indi bizim şol ýögrençilikden 70'den geçipdirden halife diýerler hawa. Gaty dogry. Sonra bilen zadymyz aýdýar. Öz şagirdleriniz barmy ýetişdirýän şagirdler? Men Şeýloko, ine ýa diýdiňiz de otur dogry goýmaly. Hawa. Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa döwlet komitetiniň mawuşy gatly hüner mektebi bar. Hawa. Men şonda 5 ýyllar tapak berdim. Toýla. Diktorlary, alyp barzalary, näme gepleşik guraýjy redaktorlary taýýarlaýjy okutdum. Şolaň içinden işte meni okaptorun häzir gülýäli işleşip ýörler. Diktorlarymyz da bar, alyp barzalarymyz da bar. Tügeleme eýýäm şatir paýyna münasip bolanlar da bar içinde. Buýsan ýaňy. Gaty buýsan ýanyna şoň. Hawa. Umman redaktor bolup işläp ýörenimizde kelmen öýdüm bilen häzir döwürde beşli işläp ýör men okanlar. Gaty boýy. Hawa. Menem nähilem bolsa öýe tejribemi şurra geçirip durýan şoňa begen ýa. Ha, gaty dogry aýdýaňyz. Halipe, ýa men hünerim aslynda aktyor diýdiňiz. Ha. Aktyor bolup kinofilmde da rol, sahna oýnap gördüňizmi? Men telewizionyada işe başlaýan wagtym ýaş artist diýip maňa baş rol berdiler, baş keşfi. Ha. Höýgülerde, höýýän ýigit bolup oynadym. Oýnapsyňyz toýlamy. İlkarahin gülledigen filmlerde maňa bir keşif berdiler. Ha. O sebedin başlygy. Ýaş oglan. Şonu iň soňunda meni baýlar, kulaklar galtaman rat öldürýärdi. Rejissor kim? Rejissor Hummat Kakazanowdy. Ondan sonra iň soňunda şoňla bu torya atýardy bolum gözüň şerre diýip öp ýatan adam bolýan bolan. Şomar ýollaşýymy bardy. Şo ertir şagirtdan sen näme edip ýörüň diýdi. Ha. Sen nidi gözüň şerrelip ölüp ýatyrsyň diýdi. Eýdinden hem diýdi, galysty boýuňa dakyp diýdi, hormatly tamaşaçylar, gelin sen konsert berýär. Näme etdiň boldy diýdi. Haýsam bolsa birini saýla diýdiler. Hawa, sen nidi görmäýän oýunyna diýdi. Onda men hem aýtdym, bolýa, onda ötýär etdiňiz men gowy keşplerde çykşadaýyn diýdim, o bolar diýdi. Ondan soň bir kiçirak spektakl goýuldy, piyesa goýuldy bolun. Şonu ýene de ýa aşyk mawşuklarda ýigit bolup aşyk ýigit bolup oynadym bolun. Şonu näme gyýdym şöýlen şeýle iki şak duşup bir ýerden tutýan ýerden martda bol. Ýene çağırdy da. Sen nidi görýän bolan sen aýarmaly boljak oýunlardan näme üçin diýsem, ol diktir diýdi, gyýz bilen nidi ýerleşip durdy, görmäýän. Şonu bererler döwürde. Belki ol selede däller halipe ýol başyňyz ne gözel bir akbar jema we gyskanyp rejissordan gyskanyp şey diýen bolaýmasyn. Aýol köpüň içinde diktirli otyrdyň başlaryny sörmediýdigimi kädiýän. Ha. Ne şeydi bolsaň merhum kino rejissorumyz Urad bir näçe filmle gatnaşdym. Halal Gadanyş filmini baş keşfime berdiler. Onu häzirem tanaýan bar ýol diýdi. Bu promosiýa kökala edip gülüşýänlerim bar. Ýatlap ýöründür. Ondan soňra ýene Urad'ın filmini Gurbanlar edi Bağışların filminde, Serpay filminde bana Gurbanlar Şahirin atası Ümmet Moğol'dan keşfini verdiler. Ha, şu filmde kızı. Ümmet Moğol'da ben şu. Be, göreyim. Yine o rejissörümün, kendi rejissörümün katılmaklıyan Murad Uradov. Murad Uradov bir üç tane filmine çağırdı, onun Ullukan'ı keşfi, bir kişirak nemeler. Film için. Eşler yani çağırlıya kıyamahal. Yok değil mi? Yok çağırdılar, başardık, ediyat, başarmadan. Aktörlük kârinize rejissörün ne mi diyeyim? Düze düşü dadı bolya mı arasında? Yok mu, rejissörün hemmek şey diyor şu olmalı. Rejissörün ögü yetim var, ögü manadarı var. Oliyem bütün filmi cevap veriyor. Sonra misal için şeyle bir yağdayı oldu. Bir filmde yaşlılar geliyor, benim yaşlı yaşıgınına yaşlı ol. Anlardan geliyor, gelin geçiyorum öyle diyen, gelip giriyorlar. Ondan son içinde bir bağışam geliyor, hani yaşlıları sayfasından bağışı dinleyelim diyen, bağışı aydıp başlıyor, halk aydım nurin sonra. Bir yer say ortala otur biri şey bir kella. Ha dedim şey diye sonra zaten rejissör
öterek geçýäňi diýdi, sen öleniydi. Sebebi men hay berekella diýen aňyr başga bir zat diýdi. Şeyde ýagrun hal üçin gelin geçiňde diýip hereket edýän onu şonu näde dogrurak hereket bolanlygyny, artygyrak bolanlygyny ýa-da hal üçin mümkin diýil ýa-da gözüň oýnamasy şonu zat bolanyny işte o diýip berýär. Dogry aýdýaňyz. Halipa durmuşyň gymmatyna nähil garaýaňyz siz? Durmuşyň gymmaty men häzir özümçe şeýle düşünýän. Siziň pikiriňiz bilen Durmuşda Magtymula tamyz aýdýar. Jahanyna ýaman işdir. Uğur gelip boş gitmek diyor. Magtymula tamyzyň sözi. Sen bu jahana geldin. Sen bir watana gerekli adam bolmaly. Ýylgyny peýdali iş etmeli. Ýöne uğur gelip gitmeli alaýyn. Nämedir bir zat iý goýjak bolmaly. Sal üçin gideninden kime näme ýaş berilen belli däl. Sen gideýän ýagdaýynda bir adamlar ýagşylykda ýatlar ýaly. Hani men durmuşyň gymmat şeýle taýip edýän. Birek göre hormat syýrab. Ulyny kişiň syýramak, hormatlamak. Watany esasat, watan söýmek. Magtymly prawyň goşularyna ter salsaňyz, watan söýjülük. Watana söýgü şoň üçin ýanglanýanlardyr. Gel köňlüm, men saňa nesihat kılay. Ýurduňy terk edip gidijik bolma. Özüňden gaýry bir namardyň hyzmatyna gulluk edijik bolma diýär. Görýäňizmi? Magtymly tamyzyň aýratyn bellemerde ýetgejik 2 tane fetirdi, ulmany berýär. Gatulmany berýär. Ýa bolmasa diýär, magtymly sözlerim sada sardan uwuz bolar diýär. Görüň muny. Magtymly tamyzyň şu öňden görüjüligine. Sada sardan uwuz bolar diýärdi. Inni häzirki döwürde diňe bizde däl. Bir doğruluk halklarda da, özbeklarda, gadaklarda, garagarpaklarda Magtymly tamyzyň sözlerini, goşularyň aýdymlary ýanglanyp durdy. Ha gonur ýanlady. Sebäbi Magtymly tamyda beýik türkmen şahyr diýerlerdi. İkellep gollaýasyny Magtymly diňe türkmen şahyr däl. Magtymly bütün adamlaryň şahyry. Bütün adamlarda diňe päkligi, ana mahsus bolan ýagşylyklary wetýär diýär. Watan söýmäni, enatan söýmäni. Dogry aýdýaňyz Halipa. Gaty dogry. Şu ýerde eger mümkin bolsa Magtymly atamyz hakynda gow gürüňler etdik. Häzir netip bolsa ýene-de soragyň arasynda eder solyn bir owadan goşup gapdaýan Magtymly atamyzdan. Elbette köplenç mihman çağırýas, on käri hakynda edýän iş hakynda gürrüň etýäs, onuň tesbirde ýazýarlar adamlar, tomoşaçylar. Şonça gürrüň etdiňiz bir owadan bir gürle dämelle, owadan sesi bilenip. Eger mümkin bolsa şeýle tesbirsi de gelmez ýaly bir owadan goşup gap berseňiz. Jeyhun bilen bahry kadar arasy çöl üstünden öter ýeli türkmeniň. Gülgün sözi kara gözüm garasy. Kara dağdan iner siri türkmeniň. Görýäňizmi? Köp sağ bolan Halipa. Magtymly tamy hemme zat ýöňden görüpdir. Men bir begenýän esasatymma. Allah Taala türkmen hiç zatdan kem etmendir. Beýik şahsiýetler türkmeni beripdir. Iň gowy hormat sylagy watan söýmek türkmeni beripdirler. Men şunu begenýän. Häzir alyp görýäs bolun şöhret äleminde Magtymly prawy. Olaýam bir altyn ýüzüň gowhar gaşy bolupdyr şöhret äleminde. Misal üçin sady älemni alyp görsek. Nurhan Mehmet. Ol kompozitor. Sadanlarımızdan vallahi adagammayım. Kompozitor Nurhan Mehmet var. Onur ol ýöne berilen ägirtlik. Şahir Guranlar eýidir fa. Görýäňizmi? Awo. Begenýäň da şu atlaryň bolanyny. Men ýa bu ýatlap ismimi sebäbi Nurhan Mehmet bilen 3-4 ýyllap terkeşdim. Toýla. Awo. Guranlar eýidir bilen oturuşdum. Goşularyny dinleýärdim. Aram gülüp diýerdi. Hani dinleyici, hani kim käsini aýdyp berdi, ýa-da goşuşdum diýerdi. Ol bizim görüp bilen zadymyzy özümize gaýtaryp berýär. Şeper söz bilen. Ol elime ýöne şeýle bir zatlar da soň pikir edýän on beýik şaýyrdygyny. Şamat ýanyna wagtyn duýup Agaça bakar. Arasyndan su akar. Akar üçin parky ýok, ikisinem deň ýakar diýer görün. İkisinem deň ýakar. Ol şunu ýaly bir de Allah Taala beýikleri beripdir. Indi aram gurrun edilenine, hemme ýerde gurrun edilýär, bir adamlar ýüşen ýerine toýtam bolardy, döwür barady, döwlet barady. Biz döwürde döwletimiz aranyp barany işler bardy, gurrun edilýär bolun. Gahrman arkadagymyz bardy, evet bol gurrun edilýär. Şonam Allah Taala türkmeni ýalkap berdi.
Men taýda näme diýmek isleýän? Bizim şu döwrümizde ajaýyp döwrümizde bir yaramaz kesel döredi. Ýaşdamyz elbetde ýagdaýlarly. Şo atlaň öňüni gahrman arkadagymyz aldy. Sürt ketip aldy. Ol gaty uly iş ol. Käte ýene bir zat diýerler, bir türkmençilikde yol çekmek, köpür vurmak, uýgazmak sogap iş diýerler. Inni gahrman arkadagymyz ähli döwletlerden dostlugynyk ýoluny çekdi. Şolaň arasynda bir mehirlik köpürsini kurady. Dostluk köpürsini. Dostluk köpürsini kurady. Diňe şoň ödem ullukan ýalkanmak. Deswatlara men her sözümde diýdim ahiren, adam ýaşy gitdigiçe geçmişe şuny nazar salýar. Değiştirýär. Onuň oturup pikir edýän, şu döwürde ýaşaýanyňa, şu watanda ýaşaýanyňa, şu döwlet başlanmadyň alyp barýan işlerine gowanmak bilen şükür etmek we gowanmak. Onun başga bagyt näme bar ýa-ni? Gaty dogry. Ilk bilen şu soralarına bagyt näme diýip bir danydan soranlaryny arkaýa ýatyp turmakda diýipdir. Ýurdun abadan bolsa, halkyň agdy bir bolsa, döwlet başlanyňam elil watanyň mehriban halkym diýip dursa, başga näme berýär? Başga näme bar gerek? Bir gowan ýaz, begen ýaz. Her gepleşigimizde de ýoldaşlarymyzam şeýdýänler, hem täwirdeşlerimiz şonu aýdýar. Biz süýsürükden alkyşaýdýar ýoldaşlarymyza. Sebäp diýende türkmenne şeýler, söz bar, köpüň dile köl bolar diýär. Gaty dogry aýdýaňyz. Halypa, gyzykly söhbetdeşimiz üçin bu gepleşikde intäk bir ýaňyr men size bir 4-5 sonra berdim. Hem dogry maýdaýyn duýgularyny köp sag bolan, gyzykly görüňler bereniňiz üçin. Halypa, durmuşda gazanan iň uly tejribeňiz näme boldy siziň? Inni onu maşgara hiriktirmeli bolýar. Men maşgaramam ödüm bir okudy. Daşkentde teatral institutu bilen. Talip deň doşuňyz bar. Bile bir kursda okuduk. Bir ýerde işläp görs. Ola men ýarym asy işledi. Hemme taraplaryň begenýän şu döwürde ýaşaýanlar şu zatlary goňýar. Indi häzirem näme tügelim agtyklanmaz ýokary mektebini okap ýörler. Çağlar tawarsy. Şeýrek bizim durmuş ýagdaýlar. Häzirki ýaşlarda elbetde halypa hökmünde siziň maslahatyňyz bolar, siz ýani geçmişe de şuňa da ser salyp bir sag bolsun aýdýar. Ýaşlara siz halypa hökmünde tügeleme 70 ýaşapsyňyz, bolyn şu döwrüň geçdiňiz şu döwrüň bir lezzetini, şu döwrüň bir owadanlygyny bir düşündirmek hökmünde aýtjak sözüňiz halypa ýaşlar üçin. Ýaşlar üçin aýtjaklarym boş wagtlaryny bir tarafa tutmasınlar. Yarama diýenliklerden daşda bolsunlar diýip, owa kentlemede şenni sport meydançaryny, gaty dogry. Näme stadionyny gurup berdi. Ana boş wagtyň. Git taglyňy beker. Watana gerekli bir daşda adamlar bolup ýetiş. Biz ýaş wagtymyz ýokdy diýär. Ýok, olatlar ýokdy. Bir ýaş wagtyny dogry aýdaly. Ýaşlygymy gowasan sinne geçdi. Indi häzirde öňe boş wagtyň ýöne türgünleş bermeli. Özüň saglygyň üçin. Ondan ýene de köpräk okumaly. Wagtym bilen goşuryna okumaly, ähli kitaplary. Ýene bir zatlarda aýtmak isleýän, men häli diýdim hän. Gurbanlar Ediýew öz goşgularyny biziň özümizden alyp özüne ýetirýär diýdim. Gahrman arkadagymyz onlarça kitap ýazdy. Pegim paýgasyndan dören şu kitaplary okumak gerek. Sebäbi yankı diýişim gahrman arkadagymyzdan biziň özümize gaýtaryp berdi. On gözbaşy alýan gözbaşy biziň geçmişimizden, tarihimizden, milliligimizden gaýdýar. Gaýt ýeterner göreýin. Men bu ýerde ýatdymam ýene bir sebäbi bar. Gahrman arkadagymyň ýazan kitaplarynyň onlarçasyny okumak ýazga geçirmek maňly etdi. Şu ýazgylary men okudum, ýazga geçirilýär. Ol kitapxanalarda bar diýerler, testlenilen kitaplar da. Bar. Bizem gepleşigimiziň dowamyna o ýazgylarda nesip bolsa eýleşermede diňleders elbetde halypa. Indi kämahal maňa degişip diýerler de, käbir diň dostlarym men ketimi ýazýanlar. Seni ginneti goýberseň bir ýyl ýere araýmaň mümkin okumakdan diýerler de näme üçin? Men okan kitaplarym 36 ýylyň içinde 100-den 1000-den geçen ekenler. Bir müngdel hatanırraktol. Onun için küçücük kitaplar da var, iyinçecik, yukocuk. Onun için ululu romanlar da var. Gahrman arkadagymyň kitaplar da var. Yeni planda adam okusaň diýerlerdi. Indi häli men sözümde bir zat diýdim, Magtym Ulyanyzym ýazmarat aýtdy. Diýerdi adam okaptyr görün, sen 5-nji oluň diýdi. Olaň için meýal kul keppan bardy.
Hazan Mehmet vardı, Atalov vardı, Cuma Yadımrat, benim okattım. Demek Cuma Yadımrat halipa size şu 5'in içine salan olsa. O şöyle sallı. Tuvaleme bir berekella diye. Yani sana manam katı begenini entek okan yok doğru tavolluydu. Meraketen getirecek deyip. Ol elbette ne yeter suratlan günü hüvüstü. Ben son hüvüt ettim. İnne kâmahal diyeler. Sen gözünün birazcık günü kütülüp başladı. Yaşın 70'ten geçti. İnne koyaysan bolmaz mı diyeler de. Ben onu koyup bilem yok. Onu neymiş yön? Şehir kitap boş vaktim öyle okuyan olun. Tiyada bir kitap elime geliyor olun. Katı koyardan. Türkmen yazılarının yeterleri. Bunu halka getirmek gerek. Mağıtım buluyu atamadı. Dünya tanıdan kahraman arkadaşımızdır. Kahraman o neymiş yön? Ya kahraman arkadaşımız öyle şunu koyup okuyor. Tabii abi hemen dokanına tiyada bıraktı. Pekim paykas ummani mağıtım bulup prağı deyip koştu. Okak gördün mü? Ana, ol mağıtım bulup format beyik olmaz, onu yarat edip ayıp bulmuyor. Alham gelmiyor yani. Sonra pekim paykas ummani mağıtım bulup prağı diye denim. Yeni bir teterline diye onun ağlı Cenab-ı mağıtım bulup prağı diye. Görüyor musun? Mağıtım bulup prağı yani bilinçli getiren kahraman arkadaşımız. Atın doğraydı yani halipa. Şeyle ovadan gurrunlar, paykası gurrunlar. Söhbetleşimiz için men sağ olsun neçe sağ olsun aytsamam. Azır halipa gepleşiň dowamynda inni halipa siz işe başlaman kaňyz beyniňiz dinleýäňizmi ýa ýüregiňizde? Soň ikiden bir bolmaly. İkiden bir bolmaly. Käwagt ýüregiň etmedi ýa beyniň etmedi. Ýok, ol kelläni nime diýärdi? Her bir adama egeniň üstünde kelle berilipdir diýär. Özi pikirlerden diýip. Sar şu taýda bir gurrun etse oňdan otursaň. Ýa ýaraňyzda gözüp gördiň. Sen özi egeniň üstünde kelle beripdir Allah Taala. Özüň pikirlen. Sar üçin dinle, gereginden gerekmeze gulaň degen gesir diýilýärdi. Soň şünem öz pikiriň bilen kelläňle pikir etmeli. Onuň dörezçilikde bolýanda ýa-ni men okumak barada gurrun edip başladyk. Haçanna sungotu aýrylaşdyň sungotu söýgün bolsa, özüň şoň goşulyp gidýän. Elbette dinleýän taňa radioda hikaýalar, kıssalar, oýlanmalar gidýär. Ýa-ni hada ýöne okumyndaky, ýöne ýalanatlar, goşgulam gidýär. Sungotu söýgü bolýar. Sar üçin näder aýtdyrda artyň keşfinlerden baba anlamyş. Şolana roman ýetdi. Ol sungotu söýgü, ýoş-ýoş teň özünde dörýärdi. Birdat döresem ýazsam diýip. Dogry aýdýaňyz. Üýtgeşme tez uýgurlaşýanmy halipasy? Aktör bolýaňyz diňe diýseler. Ýok, men kyn düşürmi size? Men mysal üçin plandat etmediýler muny köremen. Sebäbi maňa diýerler haçanna. Halamatalar men edip bilmeýän şonu. Okap bilmeýän bolsam, men özüm barmalyla oňa. Sebäbi men aýdýanym, ha şunu ýa-da okuyan müňden urak kitap okuly diýdim ahire. Şu kitaplaryň içinde men özüm hüwet edip okan kitaplarym bar. Muny özüm gowy bilýän ony. Şonu ondan tizde halka getirýär. Tügeleme ýa-da ýaşlanmaz, ondan mundan alýardanym halka paýlaýarlar da getirýär begenýär. Adam öz edýän işin özünden gowy bilýän ýok. Haçanna misal üçin nahar edende şiýin ahar adamlar hödürläp bolmada. Dogrymy? Alaşýamyň. Bişmen menden aşaýan hawa. O tagamly bolmaly. Bişen gowy tagamly bolmaly. Sen okuyan adyňam şu tagamda. Bolýar ruh tagamy. Ruh tagamy. Öňüňizde anam we söýgü diýen iki ýol bar diýe. Şolardan haýsyn saýlardyňyz siz? Söýgü ol kändatda söýgü bolýar. Aman ki kirifin söýgü paýmasy bardy. Şonlar ýerdi de. Men ýadyma şonu aýdyp berin. Söýgüdir dostlarym, durmaşyň täzi. Tanışmak söýgüdir. Aýrylyk azy. Azata söýgü ýok, dikenli gül ýok. Gül şunna saýlamadyk bilbil ýok. Söýgü watana söýgü. Ena ta söýgü. Ýylygynyň otawy söýgü. Türkmen TV-gatana söýgü. Hemme öz halkyna doguna barny söýgü. Ýa-ni hada ýaş wagtyň bir gödel gyýda aşyk bolmak bu da söýgü. Löýken inne anam diýen zat. Özüňe anamyň bolmadyk zady ýapyşmaly däl. Düşünýärdiňmi? Men şonu ýaly, men görülgem şoda. Men başarmaýanym barmalar otaýyk. Başarýany ýol bermeli. Belki başararyn diýen anam dörep içiňizde bararsyňyz. Men ýok. Men onu özüňde bişirmelilki.
Misal üçün şonu men edi bilecekmi? Edi bilecek demi. Misal üçün mollany petin bir istepki gözel ýara diýip bir goşguty bar. Onu ýerrekde orada Türkmenistan halk artisti Uzu Anna Durduýew aýdypdy. Aýdym edibim. Onu kän adam okudy. Ýöne men şonu bir hili ogam okuyar bolun men halamadym. Dogry maýdanyna. Sebäp? Sebäbi özüm şeýle pikir edýän. İstepki figur ýary. Gördüm ki salamatdyr. Baş koydum ayakını tur diýdi ne halatdyr diýerlerdi. Ondan soň men şeýle pikir edýän. O figürünle duşup ona şey edip geliyorsan ikilince görmeyen sen. Doğru aýtýaňyz. Ondan figür temasyna da. Ene atı bardaki goşgularda da. Matmulun eden goşgularına da büyük ses gerekdir. Gıygırman gerek yok. Pesaýlyk bilen. Pesaýlyk görün, yumşaklykla düýüp maksat şoň manysyny göre berjek görmeli. Hani men pikirim şeýle. Men şu zady başarjakmy, başarmajakmy? Özüm pikir edýän ahyry. Başarmajakmy? Ay, olya oňaýlyňly diýen. Gün hanzar gökden yere iğnenni, güne karşı doğan ay gödülsen. Usta zağfar işi tenzap cübbeti ısbakağına kurulan yayı gödülsen. Tasvağın uzunun timdir işmeti, üstünden yol üstü kıyındır aşmatı, ağıdın abi hayyat demdem çeşmeti, ayın albaqı suğunun layı gödülsen. Gıdıllitem gıdıl, ağırlitem ağırliten, Hindistan'na şeker bulgarda balten, ışık bilen asılın bir täze gülsen, yutup Züleyxanyň taýy gödülsen. Her kim güýçli bolsa, ona pir diýerler. Dertli ulun dermanyny bir diýerler. Gawunyň ýagyşydyny şagal ýer diýerler. Akbally bennäniň paýy gödülsen. O adam sınmasyn dağlar haşasy. Seni görenlerin aklı saşatı, Hindistan'ın renki gıdıl meşeti surayi çilimden nayı ödülsen. Mağtım ulu, halktan sırın gizlesi. Dişini uşodun yalan sözlese, oğullu ahırda yeyem gözlese, garip biçarenin payı ödülsen. Doğru aýdýaňyz. Durmuşda ilkinji ýagşylyk etmek isleyen adamız. Durmuşda her kimin bir durmuşa düşüncesi var. Bizde hayır sevap değil. Men düşünjem boyunça bir niyet adam bolsa. Hassa. İşten galan bolsa. Hassar tebäpli. Bir ýerine de bir şoňa terede ýaly, prezident oğul ýok bolsa, men şoň sorak gaýtmany. Hemde şoňa ne hilem bolsa, az bolsan bolun bir maddi kömek etmän. Bir kömek howamdyr. Ýönemen ýüregim şonu ýaly, näme diýenim? Ha, egerde kime etmeli? Elbetde. Ana şonu ýaly. Hatta ederdim diýeňiz. Köp sag bolun. Halypy, siz üçin köpçülükmi ýa-da ýalňyrlyk? Siz haýsyny saýlardyňyz? Köpçüligi. Sebäbi? Ýekeri Hudaýa ýagşy diýer. Men aýdýan, sungatda köp adam bilen işleşmeli bolýar. Ondan şol kemal şeýle ýagdaý bolýar. Ol senin kän ýaş şolaň sinni. Sana bir zat diýe. Ýaşdaý näde oruq kapsyň diýe. Görýäňmi? O men ýalňyşymy düzeltip berdi. Sal üçin biri maňa diýdi, "Jaň edip telefon edip aýtdy. Bir häzir diýdim magtym uly okan goşularyny diňläp oturýar" diýdi. Şonda diýdi, "Bir ýerinde bir söýüň näde oruq kapsyň" diýdi. Menem aýtsaň diýdim görün. Peýgamber sözüne İdella ibadeti, peygamber diýdin diýdi. Gördüňmi onu? Ol ýaşky suwalyn tapaw ýok. Bir zady düzeltse saňa bolýar. Peygamber diýip saňa. Peygamber diýmeli, men peygamber diýipdirin. Iň söýüripdirin. Ol hökmary suratda sal üçin bizde şeýle bolardy. Käbir sözler agyrrak bolýar, başda diliň ýenjip bolanok. Ýöne doğru aýtmaly. Biziň geldi döwlet şahyrdagi şonu diýerdi. Dogry berjek bol, manysyny göre berjek bol. Düşünükli aýt. Dodok diýselen agan artikulaýasiýasyň gowy bolsun diýetdi. Egerde sen gurlak durkan, kimdir bir näme diýdiň diýsen gurlamak diýerdi. Ana soraw berilse, ýa näme diýdiň diýilse, sen doğru gurlamak, anyk gurlamak, anyk gurlamak. Anyk gurlamak üçin
doğduk güle dil diyen etmeli. Nedir? Morleni pesin yang istep köse görýäri monolog bardaydı yanına. Şunun okanken yönü men şonu okanlaryny belki gogudur ýöne men tagamma däl men allym ok şonuna. Onun için men öýüm okaýanyna diýip hyýal etdim. Adam ýok ýerine. Sebäbi ol söýgüliň bilen duşşoňda oňa da gyýgyr berseň o söýgüliň kilenje gaýdyp gelmeýär bäri. Ol söýgü näme kereşmede. Şunu näme üçin şeýle etmeli? Ýogşa okadan bolmadymy ka diýip olar da ýankyal gyýgyrýardylar. İstep köse görýär, gördüm ki salamatdyr, baş goýdum aýagyna. Tur diýdi ne halatdyr diýdi. Bolmady. Ondan men onu özüm şeýle okudum. İstep köse görýär. Gördüm ki salamatdyr. Baş goýdum aýagyna. Tur diýdi. Ne halatdyr. Turdum. Diýdim. Ardym var. Aldela adaletdir. Diýdim sana aşyk men. Diýdi. Bine halat. Şunu ýaly okudum da. Indi şonu öýrümdiňden göwnüme çynap taşlap atýarum. Taşlap atýarum. Ýene gaýtalap hak gören bolanok. Keminen oşurun okudum. Ay olam dälirek bir hili. Ha, ödüň birinji okaýaňy, soň dinläp görýär. Men ilkinji dinleýjim ödüm. Ödüm şeýle. Okaýanym men. Gelnejeme dinletýäňiz men. Talip deň duşuňy düşünýän bolmalar. Käma dinleýäni şu diýme hemem şol öýde kompýuter duran bolsa birden şonu açyp sağa rahatlıkla şonu dinleýän bolsa eşitde gelip diýe ýankyň plany ýaraýarken. Aýtdy. Hawa. O bolupdyr diýe ýa-da ony ýa bir hirrek diýe. Ýa-da şeýle diýenim. Ta şeýgüren adamam kän çıkarıyorum okuysa. Bile rahmet çekýärdiňiz maşgalaňyz bilen. Eger mümkin bolsa adyny belläp geçdiňiz Halipa. Oğul Gurban we diýerler Altınatır tele radio ýaýlamynda restoran bolupýar. Ýarym atarawy. Olam Halipa 50 ýyllap restoranlyk etmek. Elbette. Olam bir tijenmäni talep edýär. Umuman haglyply işleşipýär. Aktyklaňyzyň, balalaňyzyň bagtly ullaryny gowanmak nesip etsin. Halipa durmuşda ahmir eden zadyňyz bolupdymy? Ahmir eden zatlar bolupdy. Bilersiňizmi ýa? Men obadan gaýdyp nesibem çekip Aşgabatda ýerleşdim. Olpa aýtdym, adam ýetmän diktor ýok eken meni garlar, şuýa napravit etdiler, şuýa böwürler berdiler. Ondan aňyrda 3 tane erkek dogunmady obady. Ejem şolun körpeti bolýardy. Ondan menem bir kanikula diýin zalsa çykmadan ýa bir işle barmadan teýrigirek gorýanyna. Şonu aram ejem men seni ýany mekdeýin diýsem, ay men bol bereni diýetdi. Indi şonu getirmän mekünýän. Getirmediňiz. Ýa ýene de bol. O ýanynda bolsa ogda. O taýda perventler atlar ba onyny. Şoňa ökünýän, käme halam şeýle ökünýän. Men näme üçin gijrak okap başladım şu atlary diýip. Men ýere okap başladım. 73-nji 74-nji ýylda okap başladım bolun. Şu mahal atlan oturtam gogum däl. Bir restoranymda durun. Şol okuya bolun juma ýadmadan okuýşy ýerlidi. Bir radioda 2 tane ses gerek däl diýip okumalar etdirdi meni. Bäh. Şonu ýökünýän şoňa. Özüm şu okap bermeli men okap berende mahal bular ýaly tehnikalar ýok. Ve ses ýazmak üçin ýarymyzda şemadan ötürner 14 kilogramyň ses ýazýanymyz bardy. Lenteli. Bäh. Ondan köpçülüge çıkarmak üçin ýa-da ses ýazmak üçin. Ondan ol bizde o mahal magnetofonum ýok da huzurluklarda soňra awratlar zatlar. Şonu köçülük bolmady. Bir telewizoram bir oba bolup üýşüp görýärdik diýip şey gurrun barýar Halipalar. Tok gelende men ýadyma düşýär 61-nji ýyllarda. Kakam Tahir şeýle gurrun berdi. Çüýşel sıra ýakýadypdy. Hawa. Batym diýdi, tüssüsiz sıra ýanjakmyş diýdi. Elektrik sırası. Hawa. Ondan şu ýanyndan soň diýdi, şu radioda gurulýanyň özüm görünjekmiş diýdi. Şu atlara haýran galýadyňyz sebäp. Hawa. Diýeni ýa, ondan sen ýankydan tödüň geldi. O başyna elektrik sırası ýerli bolan bir satyn aldyny. Olam marketik rekord diýip, kiçik ekranda. Şo getirip goýdy, ondan bir ýaly ýaşlar, oban ýaşy bolanlary ylgat barýa, teleler. Şonu ýaly boldy. Halipa, ýadyňda düşýärmi? Ilkinji alan aýlyňyzy näme sowupdyňyz? İlkinji alan aýlygym
73. ýylda mal aýlyp getirekdi. Ýöne düşýät daňyr berdi. İlkinji alan aýlygymy bir keltirek, gysgyrak bir gowy ýung neme bady, palto bady. Ýenan maşgalanky. Şonu öýde galyp olardy. İlkinji aýlygyny. Töwelen diýmek En maşgalanlar. tem sonundan ok. Şey. Aramarın diye birinci gedek bana palto alıp verdi. Vah. Halip, ne daş keşfiňizde tanaman, ne sesiňizde tanap. Köpçülükde ya toýtomgyda sesiňizden tanap, siz şol Mahtumoğlu Pragynyň goşgylaryny okuyan adammy diýip sorag beren adamlar bolupdymy? Bolupdymy däl, häzirem bolýar. Häzirem bolýar. Başga ýerlerde toýtomgylarda diýerler. Häzirem diýip berler onu. Tanaýarlar. Näilde ýollar başdan geçirýäňiz şonu? Hawa men diýäňizmi? Yok, yanlış manlyň diýen. Yanlış manlyň diýen. Men onu käbir ýaňkyrýan häl soragyňam berýär. Şol sen kesin ýalym gon zmaýar, rat ýalymna diýerlerdi. Halipa durmuşda sapak bolýan zatlar adam üçin gatken. Adamlara köp zatlardan sapak alyp bolýar. Durmuşda esasy siz özüňize näme sapak edindiňiz? Özüme Bizim hälem bir diýdim de, ýaşullymda diýerde ilk öňe saglyk bilen, ýygynyň sabar kanagat bilen diýetdi. Saglyk, soňam sabar kanagat. Şu ikisi bolsun diýetdi. Men hälem bir diýdim, men ýaşlykda ýollaşdym, ýaşullar boldy diýip. Men şol ýükünüp başladym. Gat gaýrymlyga ýol beretim gelmedi. Ya bir gatrak gürläp birini göwüne degen bolsa, şonu öz ýandan pikir edýärdim de. Men hem şonu kişerçek bolýar. Özüňiz ýaladym ahemmeti diýip. Şunu ýalda ýörül etdim özüme. Şonu ýanymy görmedim. Özdeň duşaňyz geň görmeýärdim onu? Yok. Ol deň duşdan içinde hili pikirler bardy. Daşkentde bir lokan olandan biri Lewap vilayatyna geldim rat diýerler. Şol on giýindigini görüp men haleten beğendim. Ýaşlykda näme kämal gat gaýry meýrebeli bolar ýa-da düşünşmelik bolýar bolýan. Gürlemen dururdy. Ondan menem diýerdim, "Oňa sen saňa da dil berilipdir, näme jogap beremok" diýsem, menem tek pikir edýän ýetdi. Planlat diýsem, şo näýil kabul ederke? Ay ýok, ola diýel. Ondan onu diýsem näýil kabul ederke diýär bolun. Ay şonu söýdýänsem gaharam aýyrla ýa diýerdi. Ana şolary bir tapak bolýar. Her wagtyn tapak edilmeli. Özüň gerek tapak edilmeli. Ana men görülgem şu. Ol pikirlenip bolýança ol gyýgyryp gitýändir olar. Ol sesini goýan soň beýemay diýär, şonu söýdýänsem diýär. Gaharam aýyrla diýerdi. Köp sağ olun Halipa. Halipa, siz hormata nähil garaýaňyz? Hormat taýda üçin ýyl hormaty. Hormatly adam bolmak iň gowdat. Adamlar hormaty nähili gazanyp bolýar. Özüň hormat goýup hormat gazanyp bolýar. Ýyly güne dost ýara, işdeşleňe hormat goýman, sen hormatly bolmaýarsyň. Olardan hormat Yok, many suratdy. Ilki bilen ýylyň hormatly. Ondan özüň hormat alarsyň. Näme üçin diýerlerde? Tar üçin biri häzir bu dünýäden gidýär bolan merhuma ýyzyny görüň diýerdi. Eşdişýär plany gaýda etdir diýer bol. O adamdy diýerlerdi. O näme diýip gowuldy? Ol halkyny ýylygyny tanyş bilýär dost ýaryň gowuryp jonalydy. Ana meňe düşünsem şeýle. Şoňa diýmek üçin özüň gowuryp. Özüň hormatly bolmak üçin ýyly hormatlamagy şarmaly. Köp sağ olun Halipa, bizim arzu edýäsiz hemişe hormatlap, syýlap gezmeklerini adamlaň ýaş diktirdir we alyp barjylara maslahatyňyz Halipa hökmünde. Siz köp Halipalaň arasynda gezipsiňiz tügeleme, ýaň diýdiňiz-ä, Gurbanazar Ediýew, Nury Halmamedow. Ýaşlara men berjek niriýetym, maslahatym görejilükde alyp barjy bol, diktir bol, tapawul ýok. Öýle işiňe ilk öňe höýü bolmaly. Ol men telewizorda görnüm diýen düşünje bolmalylar. Men okudamda da okusura diýerdim de. Şu kapydan girýän, radio bolsun, telewizor tapawul ýok. Şuňa gireňizde en ataňa dost ýerde oňarnas zorlugy aýryň diýen. Şu pikir bolmady kelleňizde. Şunu gireňizde, şunu nädip alyp barrakam, nädip gowkap berekam diýip gireň. Sebäp gaçan bol meni görürlermi ka? Izimdagy näme diýerke diýse, ol bulaşýa, o alyp barýar bol. O taýda bar ünsüň pikiriň alyp barjak okujak zatlaryňda bolmaly. Ýa-ni sen ýasamak hereket edip başlaýar diýen. Ondan o taýda ýem tolunma da dörüye. Izim görýämik ha? Joram sere diýämik ha?
Ol ýen tolunup başlaýar. Onun ýene bir zat şu ejen gowar ýani häsiýetine görä boljak bolýar, eýem öz hereketlerini ýasap başlaýanda. Ha, o dogry aýdýaňyz. Ondan ýaşdyň şeýle ýaşlarda höýü bar. Telewizor çyksan, diktor bolsan. Ol sunnugodul, hemme adam diktor bolup bilmeýär. O sunnugod, ulu sunnugodul. Ýöne şu adam höýü etse gowzat. O hükman diktor olmayanlar öýünni okusun, ýene bolsun gara format etsi gowzady, söýüg gerek. Ýöne görün, men diktor boldum, ýa-da ikide telewizorda görünen bilen o asmana çykdym size waka berdim. O burun o bol. Goý seni halk tanasyn. Halk fiýlerin, halk biz gowa koýa, gowa alyp barýar diýsin. Indi sanyňa garaşdymlar, gepleşip. Ýöne özüňe baka bermek bol däl ol. Baý gowa okudym, o ere okudym. Ýok, ol il sen dosyň kimdigini aýtmaýsan kimdigini aýanýardy. Tirkeşýanyň görä, şoň görä bolsun diýe. Ol adamlar bilýär aýyn. O okuyamyň, yaramaz okuyamyň, näde okudyňmy, durs okudyňmy, ýokman suratdy. Tanqida näle garaýan? Tanqida gatgo garaýan. Tanqid bolsa ýa-da şolýar, men öz urumdan diýen, diktordan urumdan. Dar üçin hälim bir diýdim, basym näde urassaň näde urulýar diýip. Käbiri bir hirrak ýagdaý diýe. Häl diýdim, bu her sözde näçe bogun bar, näçe san şekimler bolsa bogun bar. Bir gün biri diktordan biri okawatyr, halim awa. Be. Halim awa. Halim awa, halim awa. Be. A ikinci bogun aýdura hin. Halim awa. On diýen ok. Diýäbi, her ýerine galam almalydymy? Şo mahal belli etmeli, şu sözü bilen ok. Halim ya, halim mi? Ana otur. Sonra şu nähil söz, näme okulýar, nähil okulýar. Ondan belli şeýdip çyk. Bizde ýadır käbir bolýar, teýregen bolsa bir hil soramany kişilik bilýärlerdi. Ýok. Yani 50 ýyl işlerini bolsa bilmeýänlerni soraýas. Sebäbi ýalňyşyndan dogry kanyň oldy. Ýaşlaň arasynda käwa tanqida öýköleýänler amma-da. Şolara maslahatyňyz Halipa. Tanqydy kabul edip bilmeseň olurda seň işiň ýok. Misal üçin häzir maňa diýselerdi, düýün kokan gepleşiňe der daýatdyň diýse, ýanyna barman. Şo gepleşiň ýanyna barman. İlkara fiýlan şarn, onu özüm kabul ederim. Şonu men gow edip okajak bolarym, gow alyp barjak bolarym. Eger şonu başarmadym, ýanyna barman. İşimi tutaýar. Tanqid öýüňe tanqid. Öýüňden bir talapkar bolmaly. Sebäbi sen öýüň sünnel, öýüň maşgalaň sünnellerini bütün halkyň sen okuyan onu. Halk kodurun adyn ol, hemme dady bilýär o. Sen men zaten 70'den geçen bolsam, 20 ýaşymda o da men ýa-da gowy bilýär. Halkyň seni döretdi bar adamlar. Yani men garaşym şeýle. Senden has köp okanlar amma diýär. Köp okanlar bollar, ýa-da bilmeýän sözüňi eşitenem bolýar. Näçe magtyň bilen goşgularyna diýilýär-de. Her düşünip sözler barda. Şonda mesal şunu aýdýar. Haşhaşyň samany başa sýyndyrar diýär. Pikir edýärdim be. Öýde haşhaş nämeke oňam samany nämeke. Näde bu baş sýyndyrýar samany. Ana her kişi yaramaz enlikler alyp barýan. Onu men dilçilere barýardım diýdiňiz. Dilçilerden soraýardım. Ýöne men onu türkleň telewizionyny görüp oturnaýatym. Şo söz gabat geldi. Be. Ana şondan der we bella barlym näbe ekeni diýip. Onda ýanky diýeniňiz bolýar-da, hemişe ýanyňda galam dipteriň bolaýmaly. Yok many. Köp sag bolun Halipa. Biziň eşdesimiz gelýän, bilesimiz gelýän zatlar görüňüňiz üçin bize uly sag bolsun aýdýar. Minnetdar. Ýene de size sowal dörese biz arkaýyn size soraglarymyz berip bilersmi Halipa? Görüňiz ýok, saglyk bolsa. Hawa. İşleşip gördük. Onun hiç şeyle görüňiz ýok. Sebäbi bilenin ýugurdan alim diýe. Bilenin ýuguretmedik zalim diýe. Ol adam näme bilýän bolsa bilýän adam o dünýä gitmeli. Staýda goýmaly. Ödüm neteline ýaşlara goýmaly. Olar ýugurenmeli. Olar adamlar giň düşünjeleri, söz baýlygy uly bolan adamlar bolmaly. Söz ýugsy giň bolmaly. Men düşünjeme şeýle. Köp sag bolun Halipa, minnetdar. Siz üçin taýýarlan sowallarymy biz gutardy. Köp sag bolun. Ýytalyň garrylyga salaýyn diýsen öýlenigin. Ketgudalyk enni şeýin kylaýyn diýsen öýlenigin.
ketkudalyk gözel ýoldur. Gaýgy garrydar, gam öllür. Ýigitlik bir gyzyl güller solaýyn niýsen öýlengün. Öý ýyl gerek, ýorgon nüşek, perden pentdir aýarly şok, ýüke werdişgär bod eşek bolaýyn niýsen öýlengün. Gelersen oýnap dalaşyp, galersen gama bulaşyp, hasraty derde ulaşyp galaýyn niýsen öýlengün. Zoşgun edersen ýödüňden, aýrlar sen hoş ýadyňdan, tükenme derdiň ýygynyň ýeleýin niýsen öýlengün. Ötür ýigitlik zamanyň, getir garrylyk dumanyň, dünýäniň ýagyşy ýamanyň bileýin niýsen öýlengün. Ýigitlik bir gyzyl gülşen, garrylykda ýeşer rewşen, guzok gara ýowşan ýolaýyn niýsen öýlengün. Mawtym guly, gedip her taý. Etmeziň jahanyna perway. Peýgamber sünnetün berzay kılayın niýsen öýlengün. Setdaraga gepleşigiň soňunda mihmanlarymyza ýörüýtük hemaýatkarlarymyz tarapyndan sowgatlar we eger mümkin bolsa şolar size gowşursam häzir öz türkmen önümmiz Halipa. Rowşen aýakkaplar hususy karhanasyndan ýörüýtü size aýakkap, olar her bir ädimiň rahatlygyny doýuň diýip size ýörüýtü bir sowga dogrudypdyrlar. Hakyky deriden edilen aýakkaplar Halipa, eger mümkin bolsa kabul etseňiz, bu bolsa bossan konseptden size ýörüýtü aýratyn sowgat elbetde. Bu bolsa ýörüýtü biziň bir hemaýatkarymyz we her gepleşigimizde öz mihmanlarymyz üçin ýörüýtü öz sowgatlaryny hödürleýärler. Lolis, make-up. İçinde ýörüýtü siz üçin atyr sowgadyny ugradypdyrlar. Toýlara, bayramlara gideňizde tepen gideriňiz ýaly Halipa. Gepleşigimizde gelip gyzykly söhbetdeşlik üçin, soraglarymyza gyzykly jogaplary bereniňiz üçin, iýleşlerimiz üçin, siziň şagirdleriňiz üçin, owada has bir gowy maslahatlar ýetireniňiz üçin Halipa size köp sag bolsun aýdýas. Toylu güllerde duşşalyň, janyňyz sag bolsun, owazyňyz mahmal, owazyňyz has gözelleşsin, awraýyňyz belent bolsun. Ýene bir gezek köp sag bolun. Sag bol. Indi bize şeýler diýipdi. Bir ýere baranda ilk werne taňyr salam ber, salamlaşýar, alaqar horasylýar. Gaýdana da hoşlaşylýardy. Indi meni hoşlaşaýyn. Köp sag bolun. Indi hormatly ýerleşler, dinleýijiler, bir näçe wagtyň dowamynda bir soralara jogap berdik, söhbetdeşlik etdik. Men ilk werne size köp sowgal aýdýan, biziň okandatlarymyzy ýelegden oky dinleýäňiz. Bu dinlemegem gowudat ýöňde gereklerdi alýaňyz. Düşünjäňizi baýlaşdyrýaňyz, bu gat gowudat dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Allah saglyk berdi, ýene de kän zatlar okap ederler, dinlersiňiz. Enne şu sözümiň ahyrynda men her bir diýdim, bir şu watanyň gadyryny bileliň diýip. Ýeňini jemleýiji, ýa hoşlaşykdaky size sag bolsunum. Biziň hemmemize ýetary Allah Taala saglyk bersin. Öýümiz awadan maşgalamyz agdyr bolsun. Alyp barýan işlemimiz damy ileri bolsun. Şol gazanýan zähmet üstünliklemizden hemmesem watanymyzyň baýamagyna siňsin. Sebäbi türkmeniň baýlygy, türkmeniň barlygy edil watandyr. Ene toprakly şu daýda ýaşaýanymyza uwanmagy hemmemiz haklydyr. Edilleşler men size innek arzuwum. Şu eşeretli zamanada milli liderimiz Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadağymyzyň şeýle hem Atakesden dowam edýän Arkadağly Gahrman Ferdarymyz hormatly prezidentimiziň saglyklaryny, olaryň sahawatyny, olaryň saýygyny, hemme saglyk bilen ýaşamak, gurmak, döretmek, toýlamak meselesini tagalamat bolan edilleşler. Köp sag bolun Halipa, biziň gepleşigimizi duýgulanyryňyz üçin bizde aýratyn sag bolsun aýdýas. Mehriban tomoşaçylar, durmuş duralga saatly gepleşigimiziň bu gezek sanam geçirip gutarýas. Siz bolsa Türkmen Portal web saýtymyzdan daşlaşmaň, sebäbi Türkmen Portal hemişe online. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.